Ähli Türkmenistanlılara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şunu 25 sentyabr 2021 yıl. Bilişiniz ýaly, eziz adamlar, ildeşler. Yine de men öýme MHM'nin gücükleri vardı. Olaryň şafkaşy hyfam bile. Yine de interview alan boldular. Men ağamdan. Men yürüyte çıkış etmedim şo gün, ertesi günüm garaşdym. Bir insan gorayan gurumalardan bir Türkmenistan oyunca ses çıkar mı kadip? O maktanıp 11 insan gorayan nemeler press release çıkardık deyip şon bir zatlar etmedim. Sebebi seredin. Başkalar prosta aydanda öýme vardılar diýende bular uji ýazyp otyrlar. Emenki subutnama var. Men öýümde näli terrorçygy dedi otyrlar. Men ağam maşgalasyny. Siz çıkışını seredin ha. Yönü bularda var ha, insanlıkta değil. Bir insanlık diyen, insanlık yerli yokken bu kurumalarında. Buların men aydiyana pravozащитный biznesmeni. Eziz adamlar, Türkmenistanlılar. Seyretseniz şu videonu, men ağam maşgalası bozuluptur. Ayrılışıp gidiptir. Näme üçin şu bu zatlı bolýar? Sebebi döwlet terrorçylyk edip mecbur edýärler. Maşgalany döweldi. Men ağam çıkpay diye otayda mençe yok adamla ma el bilen görkezip otyrly diye. Näme üçin bu zatlar aýdy? Sebebi bu terrorçylyk hökümet mecbur edýär adamlary. Men adamlardan günahkarlamak adamlar. Yönü şutayda siz emmeňiz ünsü vermeli. O komentariyelde yazyanlar. Sen dinleyen oklar deyip. Hemmesi dinleyen eken Türkmenistan'ın içinde. Partizanlık urşu arada da dinleptirler. Şondan korkup bular zadede otyrlar. Şondan eziz adamı Türkmenistan. Näyle oldu? Näyle oldu? Bu şu dereceye yetende. Sebebi bu döwletdiň baş tutanlary, men aýdyna OPK, Объединённый преступный клан, Berdimuhamedov bilen Receplerin. Oň ýanyna goşanlar, ministrler. Ýurdumyzy taýlap, halkymyz indi kösäp başlady, halkymyz gyryp başlady. O humanitarny pomoşdan gelen dermanlary, halka muğduna gelen dermanlary, bular ýarsyny Awganistany, ýarsynyň gorak Awganistany gura diýerler. Gorkunjundan. Türkmen halkına satıp otyrlar. Pulna galan pullaryny süpürjek bol. O nädip olar çıksınlar beýle ýa-da. Şo halkın gyzyp oturanyny bilip olup, bilip bilgeýişli şu zatlar barıp edýärler. Men ağam öýüne barıp men ruhumy basjak bolup. Yok. Men ruhum basyp bilmezler. Men ruhum basyp bilmezler. Ey hökümet işgärleri. Men sizi ýol otaya barmağa ýadyňyza çıkarar ýal ederin. Men sizi ýol bäri bir mingem açar ýal ederin. Siz bäri gelip gelersiniz bäri men ýanyma. Şutaýda Türkmenistanda halk köşüşdi dip. Men şo wagtda Türkmenistan üç tarapdan giýerin. Massiryny marşym Aşgabat tarapa barar. Men siziň wara köküňizi ýolar. Dinleň şonu. Eziz adamlar, Türkmenistanlılar. Bular partizan urşundan korkup dururlar. Eşdiyen olsanız. Hemmesi sıçırıp balağını doldurdular bular. Yönü halk koşun diyende. Arkayınız şu, men sizi ayda ot yerine. Her vilayetten 100 tane kol gerek ma. Hem 100 tane da veriniz şu, kakımra sen öz halk koşunu döret deyip. Başka zat gerekten sizden. Siz urşa katlaşıp bilmeseniz, nimetme öz azatlığa çıkıp bilmeseniz, men siz üçün çıkacak şu zatları. Men koşunlarım var, oğullarım var. Şu zatlar edeyli. Edeyli eziz adamlar. Bu olmasa siz var ha, ana studentler, daşa yurtta kutoranlar, ana Moskvada gelip bilen aklar. O düğün öňün maňa aýdýarlar. Biri selhoz instruktor ağacından tas ölüpdi diye. Ağaçlyk otaydy. Hossarlar, ejesi kakalary pul ugrut bilen ak. Sebebi hökümet bulary pulny gemirip ruhsat verme öz jüýlerini urup ýatyrlar. Hökümet yıkıldı.
Sizin baylığınız buysa neyiniz baylığınız deyip ne demek doğal gaz var deyip. Doğal gazınız var ha o Japoniyan kampanyaları kurup Afganistan'a elektrik enerjiye satıp oturuyor. Size şu tayda nep geliyor mi? Türkmenistan'ın önümçülük çıkan zatını hemmesi eksporta uğradı oturuyor. İşte Türkmen halkına bu. Niye de oldu Türkmenistan'ın içinde? Haysi vakt? Bir kilo kaşın 55 bin manat. 55 bin manat bir kilo kaşın. Siz özünüz bir oylanış görün. Köne puldan. Bir nahar pişirecek olsan bir maşgala 800 bin manat gidiyor. Köne puldan. Palo pişirecek olsan. Özün sana verin. Etin bahası 300-350 bin manat. Qalan zat tüy almalı, zat etmeli, soğan almalı, yağ almalı. Men sizden var ha, adamlar. Türkmenistan'ın içinde uğratıp bilmesiniz. Türk ilde yaşap yorlar 2 milyon değerli kavirler, 700 bin değerli kavirler. Neme değerli milyon değerli. 500 tane kol yığnap bilmeyiniz mi siz? Her vilayatta. Bana 500 tane kol gerek. Başka zat gerek değil size. Kavirler çıkıyorsan o tayda miting, конечная форма возмущения, народного возмущения, гражданская война. İlk revolüsiya, o zaman гражданская война. Kellerini aylandırıp oturman adamları. Aziz adamlar. Men size öňden aytdım, bular opozisiyadan, buların çıkan zatlarını düşünemakmı? Buların näl o bizim opozisiyamız diye opozisiya diyem aktivist diyelim. Hemmesi var ha şu döwletimiz baş tutanlyk var ha aňar tarapy. Şöyle bir-birine laýyk bul atражениялары. Buların oýlaryny düşünmän geçdi. Ine siz dinläp görün bu näme diýenlerini. Bu gamış köpüriň teýinde suw geçirenlerini ine. Assalamu alaykum aktivistler. Dün kınbadan emhimeden öýjan edipdiler. Öýjan edip ýa-ni nimeden ene Murat Gurbanow beýle eýdi aýdym ogluňyza zat. Ejemem Murat Gurbanow özüňiz jaňadan mena dinlenip goýupdyr telefonu. Onsoň Kakmuradyň dogony bilen şatlyk jaňa diýär. Ene Kakmurat bilen Murat Gurbanow pasilki we dise bardım, barmadım, barsa baryp alyp gaýtjak zat diýip, baryp siziň bilen gürleşjek, kömek etjek zat diýip. Ejemem diýipdir, gelseňiz polis çağırýan özüňiz seziň ýadynda. Gelýärler öýe, onsoň ejem polis çağırýar. Şonun gaç gidýärler, emhemden gaç gidýär. Şuraya tehnika haçanla öýlerinize bir gelen ýadaýynda polise jaň edin. Polise jaň edip, onu emheme bir kanun var ýa-da. Polis gelip, eýem şu ýerde ikisiniň arasynda problema döýär. Bu emhemeler gaç gidýär. Eşitdiňizmi? Murat Gurban, sen düşünemek. Yine sen şu çılnoşun diplomatiyada otursun ha? Näme gerek bolsa bu zatlar? Ya men ne aşk pasilka uğratmağa ne? Men ne aşgabatda ağını qarindaşlarım yok mu? Allahcan Hudaýacan bizim tohumumuzu bağ edipdirler. Men kakam tarapından bağlam 5 tane er kişini döretdi. Olaryň her biri 98 çağaları var. Ejem tarapy bağlam 2 tane aýaly bardy. Bir özbek, bir türkmen. O taýdan bir topar nemeler köpsi Aşgabatda ýaşaýar. Kakam tarapdan köp. Aşgabatda ýegenlerim, inilerim köpsi. Näme gerek ma sen öýüňe pasilka uradyp? Sen geplen gepini bilýänmi sen? Onsoň men sen barada bir ýyl seni ýaňda ýoldaş bolup gördüm da. Sen men barada hemme zat bilýän. Men sen barada wara sen ejeň ýerde ýaşaýar. Dogonlaryň ýerde ýaşaýar. Men näme bilen sen maňa bu zatlar aýdyp, gaýta biz Çekiýadan bilip ýörüs. O zawodlaryň, un zawody, şeker zawodlaryň, sary zaporojsyň, Volkswagen maşinlaryň öýleniniň Kuwat korporasiýasy biz o taýdan bilip ýörüs. Men düşünemek berdi sen gamış köpüriň teýini suw geçireniň. Ya Kakmuradyň da agasy şöyle dörece etipmi o taýa Aşgabatda baryp şu pasilka mecbura. O özü ýoluna yol kirey pulu ýok. Näme diýip oturýarsyň sen? Bir gepleýän gepini bilýänmi sen? Düşünür ýaly siz däl, men düşünür ýaly.
Ondan MHM işgər milisiyeden kaçıp gidiyormuş. Şöyle texnikanı ulanın. Ey sen var men düşünemem. MHM otayı Türkmenistan'da hudayları, milisiyelerin, prokuraturan, hemme zatların sever olur zilonu svet. Gök çıra açık koydular olur. Olur yok yerine. Milisiya var, milisiyada həzi yarak var. Banktaki duran kullukçularda yarak var. Operativin dejurunda. Ugalı Ros'ta hiç kimde yarakları yok. Niye mi deyip dursun sen? Şu ara halkın arkasına düşecek mi? Halk bilen yör. Baş men bilen işin bolmasın sen. Men qarındaşlarım bilen işin olmasın sen. O men tokumum. Men onlara cevapkärçilik berýän. Düşünýärmi? Olar menden geçseler, men olardan geçmeýän. Sebäbi men doğuldum, men kanım otaydı. Olar şöyle zatlar etmeýärler şolar. Etselerim olar mecbur edirýärler. Eziz adamlar Türkmenistanlılar. Bu oldu, yeter şuları. Yeter şöyle oyun, ini görüp otuyorsunuz ha. Pravozащитник deyirler. İstat ses çıkmıyor, onlar izbiratini nemedi seyrediyorlar adamlar. Bu opozisiya deyip oturan yönlülele başka zatı yok oturup nemedi. Ağır aylanıp gelip təzden seyretseniz, şu önkü aylanıp plastinka, zaезженный plastinka bularda. Bir konkretni выход etip bilýäňiz mi, aydyp bilýäňiz mi? Men her gezek size täze bir zat aytmy. Partizan uruşunu nemetmediniz mi? Bolýa halkka goşun döre deyildi oldu. 500 sany kol gerek ma, 500 sany. Bana şunu yazıp verin, men Türkmenistan'ı var ha. Antan Türk'ten erdiyen men. Berdi Muhammedovlar, Recep'ler. Haysi deşik tapçağını bilmezler. Kaçmagana. Sağ olun Türkmenistanlılar. Ertir. Orus dilinde efirim var. O tayda yine bir mihman gelmeli. Huda yetirsin. Men mirni sposib revolütsiya barada şo bilen söhbetleşip geçirin. Huda yetirsin. O gelse. Sağ olun. İndiki duşumuza çelli.